Näme sowgat alsam kan diýip kän pikirlendim. Aslında men iPhone'un sowgat etjekdim boli. Ýöne men saňa meňde sowgat alatym geldi. Ine. Şu owadan gül çemenlerim saňa meňde atdy. Doglanunyň Men amanda öýdäkiň doglanymda özüne meňde sowgat alay. Edidin? Arpa. Doglananyň gutly boldy. Bilýärmi sen doglananyň ýürüýti, ütgüş sowgat almadyma ýürüýti, saňa meňde atdyran sowgat aldım. Tamam. Görsek mi?